Bir adam vagan Allah Taala aytyan yoluna giren musulmandygyň şoň ýüreginde iki zat tapylmaly. Eger iki zat tapylmasa, şoň alyp barýan ýoluny gurunma. Bir best diýilýär. Ýüreg giň elýändir. Zikr edetiň gelýär, tilawat edetiň gelýär, namaz okuýetiň gelýär, täheccüd okuýetiň gelýär, dua edetiň gelýär. Dua edip aglap duranlardan ejip bir halat bolýandyr taňa bir halat ruhani, bir ýagyny eten ýalykdyr. O ham şey davam tapýa, Hudaý Taala öýdüge bolýar, bir ay bolar, 2 ay bolar. O aňydan ýene bir muddat bir weswesele gelmeýändir ýa. Ýok, weswesele gelmeýändir ýa. Aslan mana nauz billah öýdüňe kafir bolamy hadýardan. İmam Rabbani rahmetullahi aleyh mektubatyna gelýär, şoň muridleri şoňa nama ýazýarlar. Şeýle imam men ýüregimde bir ýok weswesele bolýar. Mene kafir bolmy o öýdüme diýip aýtdym diýip. Bu näme bi? O İmam Rabbani näme diýip? Belki mundan ne beterrak bolan diýip durýar. O näme beýip dugatýan? Onda sen şoňa sabret, ine şoň ýa-da açylar diýipdir. Uçak best bolýa, giňilişip barýa. Soňra bir merhele gelýär, tabız gelýär, ýüreň tutulýar. Ol 10 numara, 15 numara, 20 numara soňra açylýar. Şu açylanla öňküden giňine gatylýar. Bir täze bir ma'rifete ýetýän, deruni taýdan. Dile getip bolýanatda, enderununda bir te nuraniyet esas etýän öňküde. Ýene öwräjik giderdiň. Eger bagan peşreft edip barýan bolsaň, öwräjik gitýän, öwräk ýene tutulýar şo. Om şodamanny çalamjak gaharyň gelýär öňde. Om ýene de öwräjik ýene tutulýar, ýene açylýar, ýene tutulýar, ýene açylýar. Şu nämeden çyryp şu musulmandygyň insanyň imtihany şey. Bir iman getirdik diýäkanam. Jelese kelase şereket edip, Qur'an okuyup, birda edip, aňsatjak gijaýda bolýar şu dünýeden. Emma Allah Taala goýanak, seni we awtar tüňteretýärler çynyň bilenmi ýa, ýöne ýüzlejemi? Alif Lam Mim 20-nji paraň başyny okuyda var. Sureye Ankabut 20-nji paraň ewjaganna. Ankabutun başı. Hasiben nasu aya adamlar güman etýärlermi? Ay yaqulu ki aytallar amanna bir iman getirdik. Ve hum la yuftanun imtihan edilmeli diye bolmar bu diye Allah Taala. Men imtihan edecek dipdir. Nämeden çyrym? Ve laqad fatannallazina min qablihim qatan olardan awalki geçerlerde imtihan bolly. Nämeden çyrym? Fele ya'lamannallahu allazina sadaqu ta Allah doğrusulary, sadıkları yüze çıkartın. Ve la ya'lamannal kadibin yalansılar da yüze çıkartın. Vagan sadaqatyň balygy ýoklugy näme belli bolmaly? Eddaaba her kim men Allahyň gowurýan, Rasulullahyň gowurýan, sünnete mutabakyk men ýazjak. Om şu müşkilatlar, narahatlylar bilen näme etdi? Ýüde çykýar biz vagan çynymyny bilenmi ýa, berdemmi? Muhabbet bir batyrlyatan zat şu. Muhabbet bir ýürekde batyrlyatan zat. Olam tenşa birin gowurýan ýa-da felansy başda bir gyzy gowurýan namzat bolupdyr, alman bolupdyr. Şoň gowurýar-da şu. Şu kalbi muhabbeti bar şoňa. Ine şu muhabbetin izhar etjek bolsa, şoňa desteguli berýär, tagatçygy berýär, mobalçygy berýär, ýene bir aýtdy. Şoňa izhar muhabbet etýär musulmandyň. Biz hem Allah Taalaga muhabbetimiz balygyny eger sabit etmek bolsak, Allah Taalaň bimesan zatyna garşy desteguli bermeli. O näme? Rasulullahyň sünnetleri. Sünnete mutabık yaşamalı. Hayti bir zatlı şu tertipte Kur'an'ı ki zayinledi. Kur'an için ihtilafı yok ahi. Şu Kur'an'ı sünnete mutabık amal edecek bolsan, şeriatı sünnete mutabık amal edecek bolsan, sen kaptandan çodiyarla var. Şu Allah Teala bir mesele arasında şu sünnetleri vermeli. Ta ki biz sabit edeyli, ki biz Allah Teala'nın kavurya. Peygamberim hayti bir ettiğini işini sünnete mutabık etsen, Allah Teala sana muhur tayit duruya, şibenden beni kavurya deyip. Kul in kuntum tuhibbunallah ayt ummatına. Eger Allah'ın gawariyan ummatına muhabbetiniz çyndan bam hawa fattabi'uni men Muhammed Mustafa'nın ine tutip ayt ummatına diye. Şol kilide näme taýid biz çyndan muhabbetiniň balygyny musulmandyň. Otam şu taýdan bana şu muhabbeti izhar etmeklik bilen näme bilen amal bilen. Orta maşynyň ine ýalypdyr. Näme diýär? Fadaaka abi we ummi ya Rasulullah. Maşynyň ine ýalypdyr. Ene matam taňa ya Rasulullah gurban bolsun. O maşynyň ine ýalmana bildin. Hop indi sen sünnetlere mutabıktırmylar toyuňda, ýatyňda, ýygmaş geymäňde, halalyňda, haramyňda, muamalatynda, muaşeratynda, siretinde, suratynda şu taýda sabit etmeli. Şu ar ki her kim berýär şey dämi? Emma amalla musulmandyň şunu sabit etmek gerek.